atmalı şeyle bir pehim var da. Gepin ağramını terezide çekip bolmaya, yöne her sözü sallarlap, çakını ağmak mümkün ya da. Elbette bir atalar sözü doğrusunda söhbet açanmızda atalar sözünün her bir sözü bir sallamlı, ağramlı. Sözün ağramı, sözün esası maniyetinde yerleşir. Sonun için halkın yürekliğinden geçen akıllarlarımız döredipdirler, asırlarca könülmeyecek atalar sözlerini, nakıllarını. Bizim hem gepleşimizin adından belli olşayalı yani atalar sözü, gepleşimizin her yedek kısanı, iyileşlerimizden bir neçe hatlı bukçalar, bir de gelip boğuşayar ya da olmasa telefon canları. Biz ile yakın ağrı katnaşık taklayan iyileşlerimiz yürütü bizim gepleşimizde katnaşıp özlerinin oy fikirlerini beyan ediyorlar. Şeyle iyileşlerimizin biri, bunun bizim aramızda Hava bizim gepleşimizin bugünkü mihmanı Balkan vilayetinin Serdar şehir boyunca Devlet Salgıt Kulluğu'nun baş hasapçısı Meret Kelcaev. Meret ağa siz gepleşimizde hoş gördük. Meret iyileşlerimizde bilyanlarlar yani gepleşimizin her yerde kısanına iyileşlerimizde 4 san sual yolya, sol 4 san suala bir nece cevapları gelýär. Hem sizin adınız iyileşlerimiz için hem tanıştır. Tevavi gepleşimizin her yerde kısanına yeňiş kazanmak bizim 4 san sualımıza doğru cevap vermek hem siz atalar sözüyle yakın aratını staklayanızdan habar verýär. Halkımızın arasında da barılmadık yerlerde eşitilmedik gep ýatýar diýär Meret. Indi gurrumyzy şu atalar söz doğrusuna başlatak. Söz görkün akıl, bilene akıllı iler. Nakıl diýenimizde bizim ata-babalarymyz, mamalarymyz tarapyndan ençe asyrlaryň dowamyna ajaýyp pikirlerin elekden geçirilmek netijesinde gaýtga hem çuň manyly kämillige ýeten sultan sözlerdir. Nakıl aýdyrynda her bir sözlemiň ýygynyň nokot goýulýaly, käbir 3 milyonda bir waka gurulun edilenine parasatlı yaşlılarımız hem soňuny zaýdar nakıl bilen jemleýär boli, edil şol guruluna nokot goýulanýar bolýar. Hormatly prezidentin edil mirasy öwrenji alymlarynyň öňüne tarih edil çeşmeleriň dürdänlerini, paýhat sözlerini berkara döwletiniň bagtyarlyk döwrüne ruhy binýady hökümleri owaşlandyrma gözüp etip goýdy. Şu ýerde halk mogollym alym, belli miraskär Ümriyetinin yarım asırdan gorak wagtda milli mirasmy ýygnamakda eden işleri barada Garawun jurnalyna çapdan çykan makala barada durup geçsek yerlik bolarym kadýär. Ümür aganyň şol ýyllaryň dowamyna biz ýaşak pikir ederdik, okap eşlerin gururumyza görä mumiyediň atylyp alnarym kadýerdik. Barmas kynelere, dağın gaýalaryna, gurjeňel tokoýlara da Ümür aganyň ennan jany persal etdirip şu mumiýany kırıp ýygnanyny aýtjakmy? Ýa-da manyň pişdirin ömrüň dowamyna bir jegedek tapıp onun diliniň aşagyna 4 ýyl saklap, düňlükme keseliniň emi bolan oty alman başaryny aýtjakmy? Ümür aganyň şunça ýyllaryň dowamyna guşlar hakda ýygnan 350, möjekler hakda 400, itler hakda 450, dürli tagamlaryň taýýarlanyşy bardy 450, ýatdan çykyp barýan sözler hakda 500. Halk hukmançylygyna emler we merkemleriň taýýarlanyşy bardy 548 sany gymmatly maglumatlar ýygnamak onuň ahlas bilen çeken rahmetiniň miwesidir. Bundan başga da rivayetler, hikayetlerin 900'sini, henüz halka meýalim bolmadyk masalaryň sany waslaryň, ýaňytmaçlaryň, sorsa sözleri ýalynan uly depderiň sany 60-dan geçýär diýerim. Şeýle de onuň öz döredin muzeýine 25 000 sany nakıl ýazylan öz gol ýazma diwanam bar diýerler. Bizim milli ruhy mirasymyzda edep terbiýe öwüt nesihatlarymyza sarpa goýup bilýän halkymyz bar. Şonuň üçin hem ümreten ýaly adamlar dürli ugurdaýaky milli mirasmy toplaýjy adamlaryň hem halk arasynda awraýy uludur. Meret Najwat yani atalar sözü barada gurrun berip oturýarsyňyz da. Size şeýle sowaly ýüzlenmekçi. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýär. Elbetde bu halk arasynda günnelik kullanýan sözler. Siz häzir öz pikiriňizi beýan etmeden öňürde bu sowaly ileşlerimize goýuň, ileşlerime däl pikir dakan. Ýagşy niýet ýarym döwlet. Bu adam bilen turanna, ýaşul adamlarymyza öz agtyjaklary bardyr. Ogul gelini bardyr, şolara bir gözlerini aýlap geçip gidýärler. Ekin tikiniň içi bilen üns berip aýlanyp geçip mal garalaryny görüp gelýär. Her kim özüniň aladaty bilen bolýar da. Men ölkärim oglum bolan üçin bar aladam men şol eýem geçecek tapaklam bolýar. Şu geçecek tapaklamda aýtjak diýjek, ýagşy söylenme, kellämde aýlabam şeýdip iş ýerime barabam. Öz işime ýagşy niýet ýarym döwlet diýilen sözler bilen girişýän. Meniň ýagşy niýet ýarym döwlet diýen nakla düşünşüm, türkmen halky ýagşy niýetli halk. Şonuň üçin her bir iş tutanyny türkmen halkymyz ýagşy niýet bilen tutup, şondan döwlet taparyn
hökümat suratda haýsy işe başlanady, özüniň ýagşy niýeti bilen başlan. Ýagşy niyet ýarym döwlet diýilen atalar sözüne meniň düşünşüm elbetde ýagşy niyetli bolmaly. Her bir adam, bir türkmenler bir dilek edenne de bir ýagşy niyet bilen dilek etýär-de, bir gapymdan gelen ýagşy niyet bilen gelsin ýa-da ýagşy niyetli bolmaly. Adam her bir işe başlasan ýa bir birine bir ýagşylyk etsen, bir döwletli bolarsyň. Täbäbi şol ýagşy niyetiň aňyrtynda da uly döwlet bar. Ýagşy niýet ýarym döwlet diýipdirler. Beýik akyldar şahyrynyň goşky setirlerini, gollaryň gelen ýagşy işiň bolmasa köňül içinde ýagşy niýet ýagşydyr. Käbir nakylyň şudana şahyrynyň goşky setirim käýýärde nakıl muka diýip pikirlendirýän ýerlerim bolýar. Ýene de şahyryň hiç köňül şatlygy çykmaz. Bir köňül ýykmaýan ýerden, ýagşylyk tamasyny etmeýän, ýamanlyk çykmaýan ýerden. Bu goşky barada öňler her kim öz pikirini aýdardy. Soň okap, eşitip görsek bir adamyň mökmeni bitirip göwünü görjek bolsan, käwat öz göwününe degip, öz häsiýetiniň garşysyna gitmeli bolýan ýerlerem bar eken. Magtumul atamyzyň goşklarynyň köpüsi öwüt ündegi ýurulan. Onuň magtumul ýanyl öçgül, ýa lal otur ýa durus açgıl. Bir ýerde şey diýse, başga bir ýerde düýä gaýt demek medetdir diýilýär. Sözüm aňlan ýok diýip ünsüm oturma, jahan giňdir, sendan bilenem madyr diýen ýerlerim bar. Niýetine görä taparsyň. Diýem ýöne aýdylýan näder? Ene oňa bir tymsal. Bir adam Lukman Hekimiň ýanyna gelip ondan bir teňe kart soraýar. Lukman Hekim onuň haýyşyny bitirýär. Dilekçi ýolda barýarka niýetin bolýar. Öýüne baryp, alan kart teňesini gapdaryna goýar, şol adam bir gara uçup berip, çünkü gysýadany uçup gidip men Lukman Hekim öýüniň ýanyna taşlaýar. İkinji gezek ýene kart soramaga gelýär. Lukman Hekim hiç da soramagy, bu gezegem dilekçiň haýyşyny bitirýär. Öýüne barýarka ýapdan bökýär boly, şu alan bir teňesini ýabaga gaçyrýar. İýýänler Lukman Hekim ýabyň maşyna barsa, suw içmäge barsa, ýugunmaga görse ýapdy, teňe ýarpylap ýatyr. Muna medil birinji dileki ýar alyp jüýtüne salýar. Üçüncü gezek ýanky dilekçi ýene gelýär, ýolda pikir edýär. Beş Lukman Hekim üýtgeşik adam o. Her gezek barýan hiç da soramany niýetimi bitirýär. Şu gezek ýene de baramda kar soramda dilegim ýerine ýetirse, onda nähip bolup gysga wagtda şunu bergisini ýerine üdeýin niýeti bilen niýetini ýaşa tutup barýar. Lukman Hekim ýene de hiç da sorama üçüncü gezegin haýyşyny ýerine ýetirýär. Alan bir teňetine söwda aýtyp başlaýar. İşi şoğuna düşýär, basynmaýa. Aradan epes wagt geçende de alan hemme teňlerini getirip Lukman Hekime gaýtaryp berýär. Lukman Hekim teňgen bir ýerine alýardan galan öňmäňe goşup diýip ýerine berýär. İşler niýetlere görädir. Ýagşylardaryň Baharaty diýen kitapda diňe haýwanlaryň işi niýetli edilýändir diýip ýazylan. Şu ýerde Hüseyin Käşiwiň Muhsynyň ahlaky diýen kitabyna goşky setirler ýadyma düşýär. Jahanda çarýany gözläp gatnadym, goşgulykdan gowy hiç da tapmadym. Göwnüňe degip gaharaňdy getirselerem hiç açan adama söwmeýän. Halis bolmadyk ýagdaýynda iň artyk söýdüň niýetiň ýoldaşyň bolsun diýäň. Das bilen uran, as bilen ur diýilen bolýar-da. Gowa adam bolsa ýanky niýetiň ýoldaşyň bolsun diýen söýdüň, gowa adam bolsa gowa bolup eşitdiler, ýaman adamy da ýaman bolup eşitdiler diýerdi. Köýnelerimden aýtmadyklary ýok. Olaryň her söýdüň aňyrtynda ümmülmez meýdan, umman ýargy iň many ýatyr. Ýene de ýagşy niýet barda bir tymsal. Bir birini eşekli uzak ýola gidýär. Ýolda suwsap bir çeşmeýäniň başyna baryp eşegiň daňaýyny ýetse, ýetermäge daňmaga gazyk tapanok. Onuň eýlek beýlek seredip bir kol ýaly agaç tapýardy, ujuny ýiterdip şol ýere gazyk etip kakýar. Suwdan ganýar, soň gelip eşegini boşadyp gazyga seredýär. Ay gel şunu meni aýrybam durmaýynla. Menden soň gelen adamlarym eşegini daňarýarak diýen niýet bilen ýoluna uraýar. Aradan bir näçe wagt geçýär, ýene bir suwsap çeşmeýe sogulýar suw içmek üçin. Gat suwsan bolmaly, algaçlap gelişine gazyga büdüräp tudurup gidenden duýman galýar. Suwdan ganyp ýerine gelip gazyga seredýärden, özüm piýada gelenne, gazyga seredip, ay menden soň gelelerim gazyga büdüremesin niýeti bilen gazyga goparyp taşlap goýberýär. İşleriň bir-birine gapma garşy bolsa da niýetleri düz bolansa ikisem sowap kazanyp ýalkanýar. Dağlara aýtmyşlaryň bir zady ýagşy niýet edip onuň ýerine ýetirsen, sana 2 san sowap ýazylýar. Şeýle de bir atalar sözü bar da mere daga, her işte bir haýyr bar diýilýär. Siz pikiriňizi aýtmadan öň ilki iýleşlerimizden pikirini diňläýäliň. Haýyr diýilýän zadyň özü bir iki taraplaýyn zat bolýar. Ýöne haýyr diýilende ol diňe öz bähwidiň aramalylar. Sen goňşy golan bolsun töwereňde ýaşaýan, ondan aňyraga geçýän obadoşlaryň bolar. Ne
sulara bähwitli. Eger sen mugallim bolsaň okuwçularyňa bähwitli. Ýöle işleýän ýoldaşlaryňa bähwitli. Ahyrynda da watanyň adamzat barada, adamzatyň ötüşi barada bähwitli pikirde bolup soňa da ymtylmaly diýip düşünýär. Her işte bir hayır var diýen nakla men düşünşüm. Bizim Türkmen halkymyz haýsy bir işte bolanyna da haýsy bir işte kynçylyk döräne de şonuň hukmany ýagdaýda hayırlı tarafı bar diýip düşünýär. Her bir işte hayır var diýär de elbetde her bir işin aňyrsynda hayır var diýip düşünmeler. Sebäbi bir türkmen halky ilmidama bir her bir işi hayırlı tarafa jödüpdir da. Yani bähwitli bolsun diýär de her bir işe bähwitli bolsun diýýär. Her bir işte de hayır var. Şonuň üçin hem şol iş bitsin ya bitmesin ne şoňa bir şol işim men bitmedi diýip bir gynanyp oturmalar. Belki şol işin aňyrsynda bir hayır vardır. Ilmidama şonu gowy tarapa yormaly. Atalar söýdi, munyň özi peýdaly maslahaty öwüt ündegi hayır işleri ündüyen, aydylygyna ýüregiňe jump bolýan gysgadan manily merjen sözlerdir. Parasatly ýaşularymyz hem her bir rowayatyň aňyrtynda hökmän bir hakykat ýatandyr diýär. Ine bir rowayat, ýer döwürlerde Afrikadaky bir ýurtda bir padşah bolan. Onuň bir çağalykdan gatnaşan dosty bar eken. Padşah nirä gitse çağalykdaky gatnaşan dostuny ýanyna goýmaýar eken. Ýöne dostunyň bir üýtgeç häsiýeti bar eken. Iste özüne bolsun, iste başga adama bolsun, munda da bir hayır vardır diýen söz gaýtalýar eken. Ine bir gün padşah ýanyna adamlar alyp awa çykar. Çağalykdaky dostum ýanyna. Padşah awa geçek bolup kowlukmaş doldurulyp üçin peşeniň agyly gowy ýapylmasaň tüpeň ýerde dep padşahyň başamarmagyny ýolýar. Dostum şu öňkü sözüni gaýtýar, munda da bir hayır vardır. Gaharna bäs gelip bilmän duran padşah gaharlanyp, "Hey, munda da bir hayır bolarmy?" Gaharna dostundan naly taşýar. Aradan epes wagt geçýär. Barmak gutully dostundan ýatyr. Padşah bir gün ýene ýanyna adamlaryň awa çykýar. Awa kelleler galyp düşman taýpalaryň çäklerine geçenden duýmagy alýarlar. Yerli taýpalar diýer adamlar görüp desine elini aýagyny baglap daňalardan getirip oba getirýärler. Görse hökümdaryň başamarmagy ýok. Bularda da bir ırym bar eken. Egerde insan bedeninde bir agda kem bolsa, ol adamy degmek bolmaýan eken. Egerde ýalňyş degaýsaň onu ırma görä başyna betbaççylyk iner diýen iner anança uýan ekenler. Bular gorkadan hökümdaryň elini aýagyny çödip, muny öz çäklerini çykaryp goýberýärler. Padşah öýüne gelýär. Barmaga teredýär. Dosy ýadyna düşýär. Şu ýerde gahar barda da Mahmud Zamaksari'nin Diwan diýen kitabyndan gaharyň işiniň soňy püşeýman, gahar bilen iş tutmagyň ey insan. Işden hiç ýaxşy diýipdirler. Algap zynmana barýar, dostuna başdan geçen wakalary gurrun berýär. Dost men bagyşdy. Senin şu munda da bir hayır var diýen sözüň hakykatdan barmakly waka hayırly bolup çykdy. Ýöne men bagyşda men erwedi iş etdim. Şu wada çeli sen ýatdy many dyndan çykarman. Men gaharmy sebäpli berde oturýarsyň diýe. Dostum gülýärdi. Asliyetinde munda da bir hayır vardır diye. Ay ne ettin ay can ýal dostun şunu şu wagtda zynnyny taklamakda da bir hayır bolarmy diye. Dost kim? Egerde men zynnyny bolmadyk bolsam. Menem hiç şo sen ýanyndan galamak, sen bilen bile awa gitmer bolardym. Sizin bilen giden adam ykbaly maňa da garaşart diye. Eýem haýyryny degenini Haýyryny degenini diye. Akıl hem ilim bir-birinden ayrılmayan ve bir-birine karşı bolmayan iki dogan ýaldyr diýip bir akyllaryň sözü bar da. Demek şu ýerde padşanyň dostunyň akyllylygy, paýhaslygy haýyr getiripdir da. Her bir işte doğrudan hem beleşine veya bir hayır var. Adamlar ona hem özlerinin durmuşunda günlük ulanyan sözlerde bir şoğutulur hükman ay bu işte de bir hayır vardır deyip şonu gowlugy yormaklyk. Eýem adamlaryň pägin paýgatynyň hatam bir aýratyndan ýitiliginden habar berýär. Şeýler aýdylýan söz var, özün tanan veli, özügäni tanan dana diýilýär. Elbetde bu atalar sözünü esasy ýaşly adamlar köp sözlerine ulanýar. Häzir meret siz pikiriňizi beýan etmeden öňörtüp sowal illeşlermede goýalım. Adam ilki bilen özünü tanamaly. Öz etjek işini ýanyna baranna şonu başarjakmy, başarmajakmy? Egerde şol başarmajak bolsa, iň gowsy şoň ýanyna barmalyk. Dana söýdüm,
Olam gaty para tatlı adam barada gidiyor. Dana olmak hem adama netip etmeye. Onun sen yaşın gittikçe hormatın artmalı. Şu özüň ýagşylykda ýatlar ýaly edip işler alyp barsan, halkyň bähwidi bilen, il-ýurt bähwidi bilen işläp, şolaryň arasynda awray gadan geçip gitmek. Bulan bir danalyň bir görnüşde. Özüm tanan boli, özgän tanan dana diýen nakla men düşünşüm. Türkmen halky hökmany ýagdaýda öz ýagdaýyny, gylyk häsiýetlerini özüm tanan adam hökmany ýagdaýda akylly, paýgasly, şonu weli diýip hasap edýär. Özgän tanan dana diýen weli adama daşyndan baha berip bilýän adam, onuň oturup turşundan tanap bilýän adam dana adam diýip hasap edýär. Özün tanan weli, özgän tanan dana diýe. Elbetde bul atalar söýdi gaty umman ýaly manysy bar täbi özün tanan weli diýmek bir weli diýilen bir iň alymyň aňarsyna çykan bir güýçli hemme zady bir dol derecede bir bilýän adama weli diýilýär. Şonuň üçin hem özün tanan weli diýmek özüňi tanamak gaty kyn zatda. Her kim özüňe baha beresine gowy tarapdan baha bermäge çalışýar. Emma şo ýagdaýda sen men nähili adam, hawa men ilki bilen adamda adam kärçilik bolmaly. Hawa bir türkmen sözi bar, adam bolmak kyn, alim bolmak aňtat diýär. Men nähili häsiýetdäki adam, men ýeke sözlümi, men bir mertmi, edermenmi, nähili bir adam diýip ilki özüňi biljek bolmaly, tanajak bolmaly. Adam kärçilik tarapdan öz kemçiliklerini bilseň şonu düzetmäge çalışýanda özgän tanan dana diýeni bu da bir ulumany sebäbi dana diýmek bir akylly, paýhasly bir adam gödüňe gelýär-de özgäni tanamagam kyn. Ýigidi dostundan tana diýip bir türkmeniň bir ajaýyp sözi bar da şonuň üçin hem her bir enata öz çagatyny, ogluny, gyýdyny ýaşlykdan şo beýleki çagalar tanap ýa beýleki adamlar tanamaga çalışmaly. Türkmen halky päkimli sözleri, nakıllary, atalar sözüne baýkal, köpçülikde sözläp bilmesen köýüň ata-babalaryň sözüni aýdy bermeliler. Olaryň hemmesi durmuş eleginden geçenler diýerdi ýaşullarymyz. Özüni tanan weli, özgäni tanan dana. Şu ýerde beýik şahyrymyz Maktumul Atamynyň goşgy ýadyna düşýär. Onuň weliler hakda san bolsam diýen. Abu Seyyid Omar Hayyam Hemedani, Firdevsi Nizamy Hafiz Perwani, Celaleddin Rumi, Jami Elwani olaryň jaýynda menem kän bolsun. Goşgudaky birinji ady Agdalyan Abu Seyyidin öz ýurdumyzda ýaşan Mäne babadyny bilip garlyk. Mäne babanyň keramatlygyny bilip ona daşary Arabistan ýurtlaryndan ziýarata gelýän ekenler. Bu gurulmalar dinläp dädem ikimiz hem Mäne baba ziýaret edip geldik. Mäne baba şeýle diýipdir: adam bu dünýäge gelenine ağlap gelýär. Daşynda oturarlar bolsa begenişip şahatlaryp gülýärler. Sen bu dünýeden gideňde gülüp git, goý adamlar gynansylar. Bizim özümüz bilmeyen iyilerin kän aýyp görýän ýerlerimiz kän ine oňa bir tymsal. Bir ýaşlanan şol medelinäk dukanynyň gaýmaklyja kökeden bir gutusyny satyn alyp ýan torbasyna salýar. Şoruň uçmagyna da bir sagatda wagt bar diýär. Onuň boş oturuşlarda özüne ýer tapýardan oturup kitapxon gelin kitaby güýmenip başlaýar. Käte de gapdarynäk gutur kökeden bir ýerini alyp agyny süýjede otyr diýär. Bir görse gapdaryna oturan näýatan şigit o da käwat köýke elini tutup köýkeden iýanyny duýar. Onuň galmagal turdasy gelýär. Onuň özüne bir kirkiçilik bilip içinden najany ýanyp dur diýär. Ay gel goýsy öz köýkenden öz nesýämden adny tiýip galmaýyny diýip tiýden elini tutup kütür edip uğraýar diýär. Görse oğlunum ondan kim galarly? Şo warmanda gelin tere diýär boli. Kutuda birje köýke galypdyr. Bäýini muny näder ka diýip pikir etmýär. Yigidem gülýärden ýan köýkan alyp iki bölýär. Bir ýerine geldi diýär, bir ýerine öz agyna salýar. Tapla kendin tägem. Gelin içinden utançly diýip üngür diýär, içinden hem öz köýkan özüne hödüredi otyr. Halis utançly adam ekenini pikir edýär diýär. Ýolagçylar uçuşa çağırylanyna kitabyny ýygnan gelin özüne başatyp sagollaşan yigide yüz bermeýän taýdanjyra bir ýerinden turýar. Öz ýanyndan hem syýlarsy ýendi üçin sagollaşan aýtmat diýär. Onuň üçin ýan torbasyna elini sokýar boli, kitabyň aşagyna bir zat bar çykaryp görse, öte satyn alan gutulu köýkesi şo ýerde gelin aňtank bolýar. Yüzü agam lap-lap gyzýar diýär. Be asy utançlydym, syýlarsyzym, özüm bolup çykdym.
ol näçan şeýle diýene bir gezek görse ondan ötünç soraý maksat eden şoň aýnatyndan daşyr eter diýe ýöne eýem hiç. Bilen durmuş ýolumyzda sataşan adamlar känatda aýplaýar ýöne köpüsiniň özümizde bardygyny soň-soňlar düşünýän ýerlerimizden bolýar. Meret size berjek ýene de bir atalar sözümet, hasaply dost uzağa gider diýe. Hasaply dost uzağa gider. Gösgön manyetinde hasaply ýöremeliğinden zat ýok da. Sen ak ýüreg bilen ýöremeli. Adamda dostun üç görnüşi bolýar diýär. Şolaň biri hakyky dost bolýar diýär. Sen şol dostun bilen ol iki arada hiç il hasabam bolmaýar. Sen şol işiň bitjegini bilip barýan şoň ýany. Olam sen ýanyna gelenne işiniň bitjegini senden tamam edip gelýär. İki dost bir-biriniň işini hiç wagtam biri-birinden üzüňe etmeýär. Hasaply dost uzağa gider diýen nakly men düşünşüm. Itlenlik adam bilen iş salşaňna şol işi hökmany ýagdaýda özüniň gutornukly ýagdaýyna etmeli. Şonu hasaply dost uzağa gider. Hasaply dost uzağa gider diýen atalar sözüniň hem ulumanty bar. Hasaply dost uzağa gider diýileni elbetde elmedama adamlar bir-biri bilen gatnaşykda bolýar. Şonuň üçin elmedama bir işi edende men şu işi etdim, senem maňa şu işi et diýip durmalar. Elmedama ýagşylyk et, gerek gerine senem etjek bolmaly. Ýa bolmasa näkä bir ýagdaýlarda bolýar. Birinden bir rad alýan, şoň gaýtargysyny bir adrak pulomolta borla şol gerek geldiýän onu ýok, hasaply dost uzağa gider diýilen ýaly şo ýerde ulan biýank elmedama bir-biriň bilen bir dogry sözlü bolmaly diýjek bolýar. Şoň näme dogry ýerine sen şonu aýtmaly, näme şu ýeriň sen näme dogry, şu edýän hereketiň näme dogry, şo gatam bolsa sen elbetde şol wagt senden gaty görür, ýöne uzagyndan saňa düşünür. Durmuşda haýty urdan alanynda da şoňa degişli nakyllaram atalar sözünden tapylyp dur. Hasaplyk uzak gider. Hasap diýmen özi halalyk manyna maňa diýär. Halala hasap bar, halalyk hakynda bir rowayat. Bir git ýapdyň suw içmäge barýar. Suw içjek bolup tuka ýap bilen bir gazar almak gelýär. Alman alyp diýişleýär. Soňa pikir edýär. Be, Öz bagynyňky däl. hawa. Be men alman diýişedim boli, ekenne ýok, dikenne ýok. Kişiniň zadyny soraman agdurmak oda gowlatdyr. Men muň eýetini tapaýyn. Eýetini rady eden pikir bilen ýagym boýuny akyp gelen tarapyny bilen ýagym boýuny seyirip ýörep gidiberýär. Öňünden bir bagçylyk çykýar. Görse bir jogry ak sakally adam bagda işläp ýör. Onuň baryp taglamagyny soraşýar. Alma siziň bagyňdan diýip sora berýär. Ýaşly alman silneýärdan ýok, alma biziň bagymyzdan adal. Ýöne ýagym boýu bilen gidiber. Ýene bir öňünden bagçylyk çykar. Agymyň alma ýerinden olaýmasyn diýär. Ýörep barýar. Ýene bir sakalynyň ýarsy ak, ýarsyny ýan gara gyr uğran, bir adam işläp ýör diýär. Öňküsi ýa saglygamaly soraşýar. Alman görkezip, şu alma siziň bagyňyzdan diýip sora berýär. Ýaşlym alman silneýärdan ýok, bu mewe biziň bagymyzdan ýa agamy kolaýmasyn diýip ýene ýokary tarap salyp berýär. Ýagym boýu bilen gidiber diýip salyp berýär. Ýigidem saly alan tarapyna barýar. Görse ene ulu bagçylygyň içinde ter gara sakally, keýipçi, göwüni hoş bir hiňlenjirip işläp ýör diýär. Onuň barýa salamaşya, agam şu alma diýär siziň bagyňyzdan diýär. Alma biziň bagymyzdan. Onuň bolan ýagdaýy gurrun berip men ýalňyşdym. Eýetini rady etmäge geldim diýär. Indi şunu men ýalňyş bilim bolsun, näet men rady etip bilerim. Ay rady bormal bolsa bolar diýene düşýärmi diýip ýolda öýüne alyp gidýär. Ýolda barýa kadar geň alyn sualym berjek, aýtlaşma göreň, ýani jogry ak sakalla birinji gerek alman görkem agamyň bagy bolaýmasyn diýdi. Agaň ýanyna gelsem ýany sakalyndan ak gir buran, o da agamyň kolaýmasyn diýip siziň ýanyňa bar diýär, size seredýärmi sakalyňda aklam ýok, duruşuna gara. Munyň hikmeti näme diýär? Han goççuk öýe baraly, onuň hemme zady özüň düşünýärsiň hem düşünmeseň düşündürernem diýär. Öýe barýarlar, ýaşly aýalyna garap. Han keýwan ýokardan bir gawyny getir diýär. Keýwansam diwara söýüp merdiwana dyrmaşyp tamyň üstüne gawyny alyp gelýär. Ayok keýwan bu gawynyň içi düşüpdir, täsini alyp gelýär. Şu ýagdaý bir näçe gerek gaýtaran. O goççuk inserdingmi? Şu gawundan başga tamyň ýokartynda başga gawyny ma ýok, ýöne 7 gerek dünüp düşdi. Özüňe daşyňdan sen halal hony demeňdi, ansaplyk demeňdi, özüňe düşünýärsiň diýär. Meniň sakalym agarmaýarlyk onuň gowulundandyr diýär. Ýigit öňüne gelen çaýdan bir käde çaý içip, "Howa agam inni
şu almy şu näet bir ady etip bolar. Şonu bir aýda aýsana diýer. Bolar goçygyt bolar, meniň saňa fiilim oturdy ýöne bizde bir kemala gelen maşgala bar. İkili golok, iki ayağı çolok, iki gözü kör, lal ker. Egerde şoňa rady bolup öýlenseň, biz senden rady bolar diýär. Yigit uluk ayga bat diýär. Eliň bilen etdiňmi, egniň bilen çekmeli. Yigit ýaýdana radylyk berýär. Yigit gyýsylýar boly. Aýdylan zatlaryň bary ýalňyş. Ine bir aýal gyýdy otyr. Onun yigit ýaşula sonra berýär. Ýa aýdaňyzda başga hile edip aýtdyňyz. Ha bu zatlar tersine bolup näl düşünmeli? Onun ýaşulam, meniň gyýdymyň elim goloklygy biderek gere uzamaýarlygyndan, ayagymyň çoloklygy barmasy ýere basmaýarlygyndan, gözüm körlügi kişe dikanlar seyretmeýärliginden, diňlemese zat diňläp sokulmasy ýere sokulmaýarlygyndan diýär. Ine şeýdip halal yigit öz bagysyny tapyp ultoý tutýarlar, öz halallygy bilen paýhasly gözleriň ýary bolýar. Hawa hazaply bolmak bilen öz bagtyny hem tap bolýanlygy ýanka aýdan rowayatyňyzdan hem aýdan göz ýetirmek bolýar-da. Meret geljekde bir öz etjek işleňiz bardy, öz arzuwlaryňyzdan bileşlerimizden paýlaşyp bilersiňiz. Beýik akyllar şahyrymyz Maktumul Pragynyň berkarar döwlet isterin diýen arzuwy häzirki döwürde amala açdy. Ajaýyp durmuşda ýaşamagy, işlemäge şert döredýän türkmen halkymyzyň adyny, awraýyny dünýä tanadan, ýurdumyň ykdysadyýatyny gülläp etmek üçin alad edýän hormatly prezidentimiň janynyň sag ýurt ýakyrty tutýan işlerini rowat salmagyny arzu edýär. Sağ ol Meret, arzuwlaryňyz hazyr bolsun. Hemeşe gahryman arkadaşymyzyň saýasynda ýaşy sözler bilen ýaşy günler